Eý haja gitjek, eý pirlere gatnaýan, eý hüjrelerde mesjitleň eýwanlarynda oturýan, eý mesjidiň gaplarynda oturýan, eý musulmanlar, öýdäki gelinler, tükanlarda oturýanlar, aýatlarda oturýanlar, dinimizde söýülýän zadyň biri kän keplemesizlikdir-ha. Allah söýýän däldir ha kän keplemegi. Kän keplemek diýip nämä aýdylýar? Alan aýdyp bererin inşallah. Eý jemaatlar! Eý sowatly doganlar! Eý ylym zamanynda ýaşaýanlar! Taryhda bar, taryhda. Şu geçen adamlaryň taryhynda bir beýik öwliýa adam Beýik alym adamy taryhda öwjek bolanda şoňa näme diýen bolsa gowy? Bir beýik alym adamy öwjek bolsala, şo alym adam beter ylmy käntdi, çuňňyrtdy diýilmeýär. O öz ýerinde o taýy. Emma turandan aýdylandan çyn beýik alymlary öwenlerinde näme diýýär diýsene taryhda? Kän keplemezdi diýýär. Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalamyň syfatlarynyň biri kän keplemezdi diýip. Taryhda bir beýik adamy, yslamda bir beýik adamy öwjek bolsalar, medh etjek bolsalar kän keplemerdi diýýärler. Merje-i taklidimiz beýik Imam Agzam Ebu Hanife Dünýeden geçenden soňra iň uly şägirdi kim? Imam Ebu Ýusuf. Ymam Agzam Ebu Hanifäň iň beýik şägirdi kim? Imam Ebu Ýusuf. Dünýäň musulmanlarynyň üstünden gazy bolupdyr şu Imam Ebu Ýusuf. Ohm Harun Reşit Ebu Hanifäni görmändir-de, Eý Ebu Ýusuf diýipdir. Ebu Hanife näjür adamdy diýipdir. Eý Ebu Ýusuf! Ebu Hanife näjür adamdy diýipdir. Eý Ebu Ýusuf! Ebu Hanife näjür adamdy diýipdir. Beýik şägirdi niçe ýyl öwünde çöke düşürip Ebu Hanifeden ders alyp, agzyny gözläp, ýüzüni gözläp, ýetimlikde ulalan şägirdi enesi Ebu Ýusufy işde goýýanmyş, işini äpberip gaçyp gidip, Ebu Hanifäň ýanynda ýüzüni gözläp, ylym alan şägirdi Ebu Ýusuf näme diýipdir? Beýik dag ýaly alym bolandan soňra. Ýene gaýta başlaýyn. Harun Reşit sorapdyr, Eý, Ebu Ýusuf! Seniň ustadyň Ebu Hanife näjür adamdy diýipdir. Ymam Ebu Ýusuf aýdypdyr, Meň ustadym Ebu Hanife lem ýekun sarsaran, kän keplemeýärdi diýipdir. Kän keplemeýärdi diýipdir. Kän kepleýän adam Hudaýyň ýanynda hiç makamy, derejesi ýokdur. Kän kepleýän adamyň dini kamil däldir. Kän kepleýän diýdigi näme diýdigaý? Kän kepleýän diýdigi hemmämiz bilýäs kän kepleýänler. Bir adamlama şoňa sataşsaň ýa saňa bir bir kef aýtýa ýa senden kep çekjek bolýada. Belli da şo kefiň öýjügi da şo. Hudaý şony halamaýar. Kep gerek bolsa şoň ýanyna baramaly. Dek oturmaýar. Hudaý şony halamaýar. Toba etmeli şol adamlar. Toba etmeli we hemmämiz-de şolardan bolmajak bolmaly. Şol adamlardan bolmajak bolmaly. E haja gitjekler. Hotelde käde üç gün, dört gün wagt boş bolýar. Ýaş oglanlar, gül ýanak oglanlar. Bir topar gül ýanak oglanlar bar, şu mahal şu mejlisde ýok. Soňram kanallaň üstünden zept bolup dur, şolaň üstünden Tehranda ýa Maşatda, ýa öz işleýän ýerlerinde, ýa kargalarynda şu gürrüňler tike-tike gulak asýarlar. Şu gulak asýan doganjyklam. Allah nesip edip haja gitseňizde, hotellerde käde iki gün, üç gün zyr bikar wagt bolýar. Şonda hoteliň salonynda o kerwen beýdip gezip be, o karyny görüň heý, o o ruhanyny gözläň, ol ahunda bolup gezip berşin diýip-de, hajyňy öýe gelmäkäň sogaplaň ýere döküp gaýdama. Öýe gelmäkäň. boş gaýdama, kisäň etegi ýyrtyk bolsa, kisäň etegi ýok bolsa, üstünden bugdaý guýsaň durarmy? Durmaz. Kisäň çilketde, boş gaýdama öýe gaşyn. Biderek zatdyr kän keplemäni öwrenmek. Puzul bolmak. Araplar-da şoňa fuzul diýýär, kän kepleýär. Şony görseň dek oturmaýar-da. Ýa saňa bir zat diýýär, ýa senden bir kep eşitjek bolýar. Hudaý şuny halamaýar. Bir toparlar bar daşyndan gözläňde kän keplemeýän adam ha daşyndan gözläňde. Ýa zenana ýa erkek adam. Daşyndan gözläňde heý pukara, emma ogrynça heý bir kepçi adam. Hudaý o ahlagy halamaýar-da. Hamana o azajyk keplänşik bolup kän kep çekýär, ýa-da sen kän kepledip oturtýar-da. Wagtyny güýmeýär. Hem öz wagtyny güýmeýär. Hudaý muny halamaýar. Allah Taala bi ahlagy halamaýar. Hudaý Taala bi ahlagy halamaýar. Tarapa aýt, aýdyp bilmeseň zept bolup dur, şuny eşit diý bir iki-üç dagyga. Görýäň tarapy ötmese, oturyşma, ýanyna barma. Diniňe zerer çekersiň. Ýagny gursagyň nury azalar, Hudaýdan daş bolarsyň, Allak ýakyn bolup bilmersiň. Ine kän keplemek diýip şuňa aýdylýar. Ymam Agzam Ebu Hanifäni şägirdi aýdypdyr-da, Meň ustadym kän keplemerdi diýipdir. Ýagny gerek zat kepleýärdi, gerekmejek gürrüňe girmerdi. Çyn çyp durmardy. Dek oturman duran adam däldi. Hiç kesi yzarlap duran adam däldi. Eý jemaatlar! Eý musulman doganjyklarym! Gadym beýik alymlar Gadym beýik alymlar Gadym beýik halyfalar Beýik musulmanlaryň üstünden gözleýärler, ýüzükleri barmyşdyk, şolaň ýüzükleri mohur basýarmyşdyklar. Şu mahal mohur basmaýarlarmy? Haýsy edaraň mohry bolsa, şoň üstüne haýsy edaraň mohrudygy bar, şol adamyň-da, şol riýasatda oturanyň-da, şo müdiriýetde oturanyň-da ady bar-da. Ymam Agzamyň-da bir mohry barmyşdyk. Bir zada mohur basjak bolanda. Möhürine näme ýazykmyşdyk Ymam Agzamyň? Talyby ylym bol diýipdirmi? Ýok, ony ýazmandyr Ymam Agzam. Ymam Agzamyň özüniň bir möhüri barmyşdyk. Şony basýa, näme ýazyk bolsa gowy. Ymam Agzamyň möhürine Kulil haýra we illa feskut. Ýa gowyny keple, ýoga-da dymdyryk otur diýipdir. Şony ýazyp goýupdyr. Ýa gowyny keple, ýoga-da dymdyryk otur diýipdir. Ýa gowyny keple, ýa dymdyryk otur diýipdir. Kulil haýra we illa feskut. Gowyny keple we illa feskut, sukutdyr. Ah, Allah jenneti firdevs bersin. Magtymguly şan näme diýe? Eý bu gürrüňleri tala bilen ýazylmaly gürrüňler, öýlerde ijra bolmaly gürrüňler. Kerwenbaşlar muhterem ruhanylardan Allah üçin isleýän Käbäň daşyndan aýlanmany öwretşiler ýaly şu ahlaklarda öwretsinler hajylara. We beýleki ýerlerde-de. Baýat bu gürrüňler her merasymlarda, her üýşmeleklerde, hüjrelerde, metjitlerde, öýlerde, gyzlaň arasynda, oglanlaň arasynda, saçagyň başynda terbiýet berilmeli gürrüňdi. Çün din gürrüňi. Ymam Agzamyň möhri şomuşdykda. Kulil haýra we illa feskut. Ýa gowy keple ýohda oturdymdyryp diýip. A Magtymguly şan näme diýýär? Tala bilen ýazyp goýmaly. Bildigiňçe mydam ýagşy sözlegil, ýagşy söz tapmasaň otur som bolup diýýär. Bildigiňçe mydam ýagşy sözlegil. Ah, ýagşy söz tapmasaň otur som bolup. Oturyberseň walla diýipdir. Näme etjek kiplejek bolup ýör diýipdir. Näme diýip diniňe zerer berjek. Näme diýip Allahdan daşlygyňa sen beter daşlatjak. Kimiň möhründemişdik şi? Ymam Agzam Ebu Hanifäň möhründemişdik. Gowyny keple ýohda otur keplemän diýip. Hulasa dinimizde ey cemaatlar. Hudaýyň dostlary kän keplemeýä, kän keplemäni halamaýanmyşdyklar. Kän keplemegi-de ýaňy aýtyp geçdik nämedigini. Kepçi bolmak, tejessüs etmek, palany näme etýä, palany nätdi, palany beýle boldy, palan beýtip gezipdir, ol eltisi beýtýänmişdik, gaýynenesi bijiremişdik, ol ahun bijiremişdik, näme. Heý, biderek ýöne kepiň yzynda-da. Dinli adamlar muny gowy görýän däldir.